Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 20-nji fevraly. Bugünkü gepleşigim men Orsiýadyň Galmystan Respublikasynyň paýtagty Elistada okap beren aktivist ýerleşimiz Mälik Allam Murat bilen geçirýän. Mälik, hoş geldiň. Salam Allam Murat, salam alym. Indi şu gepleşigi Mälik bilen geçirmegiň öz ýetek sebäbi bar. Mälik öňün 18-nji fevralda şol Orsiýadyň Elista şäheriniň merkezi meýdançasyna ýekelikde miting geçirdi, piket geçirdi. Olam Orsiýadyň öz kanunyna görä ruhsat soramazdan geçirip bolýan miting. Sebäbi ýekelikde geçirilýän miting üçin hökman ruhsat soramaly bilen düzgün ýok. Ýöne şoňa garamazdan Mälik ýerleşimiň şol geçiren piketine, mitingine päsgelçilik döretdiler. Orsiýadyň ýerli polisiýa işgärleri soňam ýörüte protokol edipdirler. Inem Mälige administrativ çären görüljekdigi barada da duýduruş beripdirler. Muň üstesine de Mälige şol öz okuyan döwlet Orsiýadyň şol ýerli döwlet universitetiniň hem ýol başçylary, huzurana rektori we prorektori ýörüte gurrunga çağırıpdyrlar. We buňa duýduruş beripdirler. Olaryň bir tarapyndan şu wakalaň bir jekmejekli barada gurrun etmek üçin çağırdym Mälige. Mälik şol indi bolan waka barada birazjyk bir ýerleşlemede aýda aýtan. Şu taýda ýani şol piketi geçirenden soň baňa suratyňy beripsiň. Men şu taýda şol surat ilki bir ýerleşlemede görkedeýin. Şol piket geçirilen suratyny. Şu taýda ýekelikde geçirilen piketde sen elinde plakat saklap dursun. Şol plakatyň hem ýüzünde Orça ýazypsyň Türkmenski diktator lişil nas denек. Awa Türkmen diktatory bizi pullon ýagny pul serişlemizden mahrum etdi. Bulam halka garşy genotsid diýip ýazypsyň da, eta genotsid protiv naroda diýip ýazypsyň. Bu sözleň aňyrsynda hakykatdan hem belli bir esaslar bar. Hakykatdan hem sen şey diýmek bilen häzirki wagt biziň Türkmenistany daşary ýurtda okap beren studentlerimiz, ýani talip ýaşlarymyz özleriniň eklenç çeşmelerinden bütünlüği diýen ýaly mahrum boldy. Sebäbi Türkmenistanyň banklarynyň üstü bilen şol student ýaşlara neside häzirki wagt bar ýogy $50 çegeregi aýda pul almaga mümkinçilik berilýär. Oşondan köpse hiç her işde alyp bileňdi. Indi şu ýagdaýda ýaşamaklyk, okumaklyk asla mümkin däl diýen ýaly ýagdaýa geldi. Indi senim şol ýaşlaryň bir hökmünde okap beren bir student ýaşlaryň bir hökmünde şey diýip eliňe plakat alyp çykypsyň ýöne şoňadan şol ýerli polisiýa işgärleri päsgelçilik beripdirler. Oňa indi şonu näme şol siz sana näme diýerler ýerlik siz geçirýän şonu bir kanun geçirýän diýip bir aýplama bildirdiler. Şo barada bir aýda aýtan nähili aýplama bildirýärler şol Orsiýadyň ýerli polisiýa işgärleri. Sen niye maňa aýtdylar, sen niye başga ýurduňa adam diýip aýtdylar, bu zakonlar bar, diňe Rossiýa grazdanlaryna degişli diýip aýtdylar. Men ýa-ni o ýerde какая разница, nähili tapawut wagtdan. Onda şol birinji bildirilýän aýplama şol Orsiýadyň şol demonstrasiýalary, mitingler barada kanuny daşary ýurtlar aýatlara degişilýärler, Orsiýadyň öz aýatlaryna degişli, awa saňa degişli däl diýipdirler da, şeýlemi? Maňa degişli däl diýip aýtdylar. Onsoň men maraby şo geçirýän ýerime gawat gelen okmuşum. Şo ýan ýer bolmagy üçin. Şunda miting geçirip duran ýeriň var şu suratdaky ine şu şäheriň merkezi meýdançasy şeýlemi? Şu taýda öňünde meýdança bar. Öňde meýdança bar, onuň töwerinde de şol ýerli hökümet edaralarynyň jaýy, ýani şu arka ýanynda bir hökümet edarasynyň jaýy şeýlemi şu? Ýerli şäher administrasiýasy näme şu jaý? Şoňa meňdeş bir merapryatiýa zat geçirilýän jaýlaryň biri. Indi olaň aýdýan zady şol sen geçirýän ýeriň şäher ýerli administrasiýa goloý, şoň üçin hem kanun boýunça şolam gadagan diýipdirler. Dan ikinji sebäbi. Şeýlemi?
üçüncü sebäbim bey kamera düşürýän adamam bar, onam nime şaýat ýokmyny aldylar. Olamma men kursdaşym da Özbegistanlygdan. İkimden bar daprosa çekdiler, ondan şunu ýaly. Ne pat nime golloýan zat tipa ondan soraýa kursdaşymdan. Şu Olam mäle gollayan ma diýdi. pozisiýasyny golloýan zat tip soraýarlar da polisiýskler. Men wara kak Olam gollayan diýdimi? o golloýan diýdi. Näher bir. Indi diýmek onda şolar näme? Çoğunlukla gatnaşyklar var da öz ýoklar Türkmenler arasyndan soň bir düşünýän soň golloýan diýip. Yok gollayan diýse de ýöne ol eline plakat alyp sen piket şäräňe olar goşulana wa sen miting. Nu men siýasy var pozisiýam gollamasa da men özümi şu dost ýokmyny golloýan diýip da. Ýöne ol gatnaşýan ýeneldir mitingge sen gatnaşyk geçirip duran şäräňe. Ýok. Demek onda üçüncü bir ayıplama diýilýän zat şolaryň ne sen ýeködüň geçireňok bu ýekelikdäki mitingdäle köpçülikleýin miting diýjek bolýar da şol olam sen kursdaşyňam bary ýok seni surat alyp dur ýani video düşürip dur. Ýa bu adam şol polisiýa işgär tarapyndan bildirilýän ayıplamaň ýerliksizligini görkezýär sebäbi seni surata düşürip duran sen miting şäherine gatnaşanokda KTK adam hökmünde seni ýöne surata düşürýär. Sen bilen bilelikde miting geçiren ol. Inni beýleki tarapdan sen bilen bilelikde mitingge çykmak isleýän bolmadymy başga Türkmenistanda? Şo taýda okaýan başgadan ýüzlerçe men bilişime görä 500 görä odan student okaýan bolmalylar şol Döwlet Üniversitetinde Elista şäherinde. Şolar Evet. Kıyıska çaysam bundan 3 hafta bundan olur. Kontaktıda Türkmen grupamı da Elista. Ondan şu yerde var, şu yaldaylar var, başlarına iğnen sonlar şeyde yüzlönme edelim, davet edelim, çıkış edelim, miting edelim deyip var. Niyet ettiler. Sonundan Türkmen'in var, şu bir ayağından astışmanı yoktu da ondan. Yok çıkma, sen maşkalarına basış olur. Öz başına problema satın alarsan, ana şol ýaly nemeler bilenem. Soňdan goýulyp gitdi. Ondan şu adam kaýyl bolup şeýle ýaşap gorkýarlar. Indi şol ýyllardan gelýän $50 kaýyl bolup ýaşap ýörler. Şolaň eklenjine işlemeli bolýarlar o okuw diýilýän zada kellelerine wapşe ýok. O kartyňdan çekjek bar $50, pol $50 eliň almaýan. Ben var geçen aý $37 çekdim. Ya şu $50'dan ama onun tutum saklanyp galýa da onun ýetişen komissiýasy bar da. Ondan şu tutumdan hem soň eliňe gelýän $37 töwere ortadan şol $37 orsetde ýaşap bolýarmy student bolup bir. Ýok. Ýaşamak mümkin däl. Indi şol sen bilen bir okuyanlar şol ýüzlerçe student şo taýda bir universitetiň ýöne özüni alamyzda şu Türkmenistanyň gelen ýaşlaryň sany bir 500 töwere diýip aýtdyň da. Indi şolar ne edip gün görýän şol işleýärmi? Gijelerini günlüğülerini giyecek zavoşnu ortaya günlüğünü okuyan ortaya sonyalı işleýärler. Indi hemmetine işeme tapdyrýan nädir ol? İş tapmaýanlar ne edip gün görýär? Nu berge çümüp zade düşünýärdi. Bu bitgawat. Indi şuňa adam mene terer şo teň plakatynda da şu ýagdaýy genosit bilen deňeşdiripdiň da. Hakykatdan hem şol genosit hem adamlarda insaniýete garşy jenaýatyň kesgitlemesini okandy. Şol milletiň ilatyň belli bir bölegini eklenşeşmesinden kesmek, emeli usullar bilen eklenşeşmesinden kesmekligem insaniýete garşy jenaýatyň bir görünüşi ýokmy? Kesgitlenilýär da. Indi şonu şey dip ýazmaklyk bilen bir tarapdan hakykatdan hem şol jenaýatyň şol kesgitlemesini sen prosto öz ýani plakatyňda ýazypsyň da. Indi siziň ýagdaýyňyz hakykatdan hem şolar ýaly derejäge baryp ýetdi. Siziň eklenşeşmesinden çäklendirilen, kesilen bir ilatyň bir toporun nedir? Türkmenistanyň ilatyň bir topory. Daşary ýurtda. Şeýle kyn ýagdaýa salynan. Indi şoňa da beýleki studentler goşulmak islemediler. Şeýlemi? Şolar ýaly çäre, şolar ýaly agyr ýagdaýda da goşulmak islemediler. Sebäbi özleriniň garyndaşlaryna, dogan garyndaşlaryna
şu adar verilecekdigine salgılanırlar da şeyler. Käbirler var. İki sany oğlan var, men bilen razı elastamıyor. Var olaram şeyle sospa otuyorlar da ondan sonra gaýtdym men adip olaram şu Türkmen gruppadan açyk gittiler. Umuman sen garaýşyň bilen alalaşýarlarda ýene de şol edil hereket Birek bireň aýagyndan aslyşýarlarda. Ýöne hereket şo ýok, sen bilen pikirdeşlerim bolupdyr diýär. Baý biýdiň-de iki tane bolmanda. İki tane bolan boldy. Ýöne şolaram ýene mitinge çykmak meselesine gerek gelenine olaram götüýünjeklediler. Şeýlem. Inni bolýan sen ýeködüň çykmaly edipsiň, çykmak kararyna gelipsiň, ýöne Orsiýadyň şol bir federal kanuny bar, ona men görkedeýin. Şo mitingler barada federal kanuny bar. Ene şu kanun 2004-nji ýylyň iýununa kabul edilen kanun şu. Bulam ýygnaklar, mitingler, demonstrasiýalar, ýürüýüşler we piketler barada kanun diýip adlandyrylýar. Orsiýadyň federal kanuny. Ene şu kanunyň 7-nji maddasyna şu kanuny ruhsat almak barada ştada bir bölüm bar. Habardar etmek, yerli häkimiýetleri habardar etmek barda. Уведомление проведения публичного мероприятия. Şu köpçülüklerini şäherä geçirmek barada yerli häkimiýetleri habardar etmek. Ene şuň ikinji abazatyna eger adam diýär şol ýa-ni mitinge gatnaşýan adam ýekelikde geçirýän bolsa öz şäheretini niýe? Onda diýär yerli häkimiýetleri habardar etmekle hökman näldiydi. Ýa bir ýagdaýda eger desen şol şäherede nähiller bar konstruksiýa ulanýan bolsa, mysal üçin nähiller bir ullokan bar, stent ýa-da sahna diýilen ýaldatlar ulanýan bolsa, onda sen habardar etmeli. Ýöne sen ýagdaýynda sen hiç bir stent ullokan bir ýa sahna zat ulanmansyň. Üstesine şol daýda usuly tildat ulanmaklygam gadagan megafonum ýokdy ýöne. Ýöne görmedim dedirler. Sen şo ýanky usu tesin gatylýan aparat da mikrofon da ulanmansyň. Şo taýdan ýene burada. Gurleme olmadagan nitdiler ha. Ýöne gurleme o kadar edip bilmeýärler. Sebäbi sen ýanyňa baryp adamla gurleşen ýagdaýynda sen hökman gurleşýän. Oňdaşyndan adamlara da sen ýüzlerini bilýän, näme üçin gurlemek gadagan. Diňe şo kanunyna görkezilişine göre ses gatyldyjy enjamlary ulanmak gadagan taňa. Ene şu kanunyň beýlek maddalaryna seretdiňem şo taýda ýazylan, eger sen ýekelikde piket geçirýän bolsaň. Buň üstesine şu kanun şu kanuny üýtmetmek ýerildi. 2018-nji ýylda şu taýda ýerilen üýtmetme bar. Misal üçin şu taýda ýüdüňi ýapyp ýagny başlan. Öz şahsiýetini gilläp çykyş etmek bolanok diýip ýazyldy, ýüdüňi ýapyp. Ýöne edil häzirki wagt pandemiýa sebäpli koronavirus bilen baglanşykly maska dakynmalyk sebäpli saňa maska dakynmagy ruhsat berilýär. Misal üçin. Sen maskaly bolan bolsaň, meni ýüdüňi ýapypdyň diýip saňa artarama bolan haky ýok. Ondan giýje taýat ondan soň çykmak bolanok diýär. Senem günni çykypdyň. O taýda da sen düzgün bolanok. Ondan ýan kaýdyşym ýaly sen şular ýaly düzülüp sökülüp ulanylýan sahna ýaly ýa bir ullokan konstruksiýalar ulanmasaň, ondan ýa-da ştada ýene bir gadagançylyk bar. Eger şo taýda sen piket geçirýän ýeriňde ýurdun prezident administrasiýasynyň şo taýda bir edarat ýerleşýän bolsa, şonda bolanok eger şoň öňüne geçirýän ýa-da sud edarasynyň öňüne geçirmek bolanok ýa-da ene türme edaralary bar. Ýa-ni şo sudyň çykaran kararyny ýerine ýetirjinemeler bar, edara. Olam ýok. Sen geçiren ýerinde. Diýmek şo taýda diňe bir şäher administrasiýasynyň jaýy görünýär da, teňe öz aýdyşyň boýunça da. Ýöne şu taýda şo kategoriýalarda şo şäher administrasiýasynyň jaýynyň öňüne geçirmek bolanok diýilen düzgün ýok, şo gadagançylyk ýok. Ine 2021-nji ýylyň 10-njy ýanwarynda ýüje giren täze üýtmetmelerde de şu taýda da şol sen piket geçirýän ýeriňde şo piket geçirýän ýeriň edil gassagly operativ gulluklara degişli edara bolmasa, mysal üçin operativ gassagly operativ gulluklar diýilýänlerim howpsuzlyk gulluklar bolup biler ýa-da ýangyn söndürji edaralary ýa-da tiýir kömek edaralary şolar ýaly zatlar bolmasa, onda da şolong ýa-ni saňa artarama haky ýok. Mundan daşary
Bu tayda başka bir tayda ırsar arayaldat yok da aynı sen ýagdaýynda. Olar ýene diňe bir zadaýdy bilýärler, ýa-ni sen ýanyndaky oglan ikinji bir gatnaşyjy diýip ırsarap bilerler. Ýöne ol oglanam öz sen aýdyşyň boýunça şo men pikede gatnaşdym diýmeýändir da. Şeýlemi? Inni şo taýda protokol düzüpdirler sen aýdyşyň boýunça, ýa-ni şäher içeri işler bölümüne ertipdiler sen şeýlemi? Eliste şäheriň içeri işler bölümü. Şonda protokol düzenlerine sana bildiren aýplamalaryny görkezdiler mi? Misal üçin haýsy kanunyň haýsy maddasyny sen bozduň diýip. Şolary açysanary görkezip bilmediler. Özleri mara be kanuny birekden sorap zat etdiler. Toşnary kanunlaryň bilen oklar 54-nji kanunyna men waryn ha şeýle düşünürüş berip oturna dililen olyn aýaly. Olaytda 54-nji statýada barna şunýaly inostranny studentler. Ana şu 54-nji kanun ýa-ni şu kanun şu men görkezip duranym, ine şu kanuна başgaça 54-nji kanun ine täze ýokartynda ýazylydyr. Nomer 54 diýip. Şol 54-nji kanun şoňa diýilýär. Ondan şoňa ýa-ni 7-nji bölüm men görkezdim, şo taýda sen düzgüni bozaň ok. 54-nji kanunyň haýsy düzgünni bozdun diýerler şolaryň. Şu sen daşary ýurtly bolup Russiýada piket geçirip bilmeýän diýe öz Türkmenistanyny geçirdi diýip. Ana gördüňmi? Ene seret şu ýanky kanunyna şolar ýaldat agdalan ok. Daşary ýurt raýatyny sen içeri ýurt raýatyny raýatyň geçirmäge haky bar diýilýär. O taýda hiç ýeri aýyl-taýyl edilen ok. Daşary ýurt raýatynyň ýa içeri ýurt. Eger sen eliň wizaly, resmi wizaly şol orsiýetde kanun taýdan wiza alyp resmi ýagdaýda ýaşap ýören bolsaň, diýmek sen bir kanun ýaşaýan adam däl. Orsiýetiň territoriýasy. Sen bir kanun ýaşaýan adam däl. Sen hakyky resmi wizaň esasynda o student hökmüne şo taýyp baryp ýaşap ýören. Diýmek şo taýda şo kanuny daşary ýurdun raýatym, içeri ýurdun raýatym o taýda hiç şeýle olary ýaly diskriminasiýa edilip gurulun edilen ok. Diýip oňa hakym ýok kanun kabul edýändiň hem haky ýok diskriminasiýa etmäge. Şonu hadan daşary ýurtlyňa haky bar geçirmäge bizde mitin içeri ýurtlaryňa ýerler raýatyň haky bar, daşyndan gelenden haky ýok diýilen zat ýok o taýda. Şonu şeý diýmek bilenem ýa-ni organ işgärler özleriniň bir tarapdan şo kanundan behabardyklaryny görkezýärler. Ýa-da bolmasa sen kanuny bilýän dälsiň diýip meni sant görjek bolýarlar da bölümler. Sen kanun bilýän dälsiň şol oglany näme diýsegem anandyryp biler diýip özleri saňa onda ters ýalan maglumat berýärler. Ondan ullokan adamlar bolpa üstüňe arlyşyp bir näde normal jogap berýäne psikiatrik biraz basyşlarym boljak bolýar. Çytap durmaly bolýar näme jogabyny berip. Indi sen özüň şo kanun taýdan öz hukugyny düşündirip bildiň dämi şol? Kanun taýdan sen hiç şeýle kanun bolma ýol beren däldiň aýdyp şeýle. Ondan şo taýda bir näçe laf saklapdyrlar şeýlemi? 5 sagat. Bir ýerlere gitdilermi? Öz işlerini erken yedesleri melen okur. Eylak giden olýarlar zat etdiler. Ondan soň protokol düzüp seni goýberipdirler. Soň näme diýdiler? Sen ýene seni çağırırlar, soň diýip aýtdylarmy ýa näme diýdiler? Sen edersi aýtdylar. Indi sen işiňe suwda geçirýärler. Indi olar şolaň aýdyşy boýunça sen administrativ kanun bolmaklygy ýol beripdiň da. Jenayete däli. Jenayet taýdy sen jenayet etdiň diýen oklarda administrativ kanun bolma ýol beripdiň diýipdir. Indi seni suwda çağırmaly. Indi buňa sen okujaňdan reaksiýa boldymy? Okap ýören üniversitetiňden. Reaksiýa şu gün 5 gerekde dopros boldy, näsiň kören alty boldy. Halkara üniversitetimizin halkara bölümde var. O yerde näşeýle bardym. Soňdan ýanky özbek dostum çağırdylar. Olam geldi.
Indi şeyle doğrusu içinde var işleyen чиновниклар aytdı. Merkürde sen niye bu strafara töledim, strafara da sana dünkü edip bir daftar ayttıram deyip. Enden soruyor. Yo, strafara da bana hiç de daydım. Eğer var straf olsa 10.000 rublun 30.000 rublun aralık var straf olmağı mümkün. Sen janky şol administrativ kanun bolmagy üçin sen jerime tölemeliň kanun bolsa. Eger şol sugut etseler. Olam şu 10.000 rubl bilen 30.000 rublyň aralygynda. Onu ýöne ol sen jerime töletmeli bolsa sud ilki bir karar çykarmaly. Sudun karary bolmadan sana polisi işgärleri jerime töletdirip bilmeýärler. Indi şol daşary gatnaşyklar halkara bölümün bolunşa ýörüte bölüm diýdiň şu universitetiň şu bölümine şolar näme sen bir kanun iş etdiň diýäm, şolaram şey diýjek bolýar. Birinji şu giýjek alyp bardykda şu ilki içeri işler bölümünden soňra bizi şu halkara bölümine çagyranlaryna şunu ýagdaý düşünürýär. Siz talabalar iş eden ýok diýip bölümler var aýtdy şu ýerde. Näme ady näme diýip anserim diýip. Afrikanca olan. Sen nereden bilýän? Wapşet o razryştyna ýol berilýär diýip aýtdym onu. Şeyde durdu ondan soňra ertesi gün geldi ondan soň ýene de şu daprosta baş. Ýanky 10.000 bilen 30.000 aralyklara puldan soň. O ýerde şeyde näme? Prorektora garaşdyk. Ondan soň o ýerde de şeyde daprosta boldy. Sen näme üçin beýdip görseň bu ýagdaýa var sen kimi tekledi zat diýip soraýarlar ondan soň prorektormy? O prorektor geldi ondan soň ýanky halkara bölümden anserim bar. Ondan soň özleri dekanatymyzdan näme Yevgen Nikolaýewiç Upşaýew. Ol geldi ondan soň şolamy ondan soň Batır Anatoliewiç diýip bir prorektoryň var bir maslahatçysy geldi. Şeýle ýagdaýlar düşünürdi. Ondan şunu ýaly pulumyzdan wara çekip bilmän köselip 4 saat diýip aýtdyk. Ýandaky öz oglana da aýtdym, onu des ni prичём oň berde näme eden iş ýok zat. Umumyň şol universitetiň ýanky ýol başçylary şu eden işiň näme dogry diýjek bolýarlarmy şolaň hemmeti? Näme dogry diýjek bolýarlar diýesler bilen oklar bir hili iki tarap oýnapdy. Ondan meni bir näme konsulstwa, pasolstwa jaň etip bar gorpujak bolýarlar, näme hiç var bas gorpujak bolýarlar montan. Näme konsulstwa jaň etdiler. Türkmenistanyň konsullugyna öýler jaň etdimini mol. Ýani teň molumly. Prorektor jaň etdi. Yo, jaň edip Türkmenistanyň konsullugy şol Astrahanda ýerleşýän konsullukdur da, şeýle. Jaň edip näme diýär, şikaýet edýär teňisinde. Şunýarda atlaryna edip görmärkerdiň öz bilen gurulşyk gorjak zat diýdi. Menem bar şu WhatsApp açdym telefonda. Ondan soň ýanky halkara universitetimiň halkara bölüminde anserim Hyundai diýilýän Afrikany bolan. Meň elimden var telefonum aljak bolýar. Sen var tinime prava diýip oňa men aýtdym. Telefonuma berberek diýip aljak boldy da oň hak ýok. Men var maňa smart morny ya blogger zat diýip oňa düşünýär. Var şu aljak boldy da ondan konsullukdaky adamlar meň bilen gurulşmak isleýär, adyny zat diýdim, adyny ara tanışdyryp bilmedi. Ondan getir gepleşeýin diýip aýtsam mara telefonuny ber. Gurulşyp bilmedik de. Telefon nomeryny ara men oňa beren konsulda, ondan gurulşýar, soň zat diýip aýtdy ýöne. Şunyň dowamyna gurulşmady. Telefon nomery maňa berilmedi. Ona indi şol konsullugyň diýende adından habaryň barmy sen? Näme konsulluk näme talap edýär senden? Berden ara bizim universitetimizden konsulda jaň etdiler şunu ýalyk zatlar etip gördük.
bir. Yine bunlar onlara haber veriyor. Sen üniversitetin resmileri Türkmenistan'ın konsolluğuna yöne sen varada haber verip koydular şeyle mi? Onun maksadı ne mi konsolluğa haber vermek bilen? Gümürtük yani düşünüp bolamam. Ondan reaktör bilen gurrun oldu diydin mi? Reaktör bilen gurrun oldu. Ondan Soğut reaktör ondan diye kalmaz yani ki halkara bölümler katnaşılığına ki adamlar var. Ondan maslahat satıverenler şeyle kuruluş atıyor. Reaktörün özden etti. Batma Katinovic adı. Kim? Adı kim? Batma Katinovic. Ondan olanlara derni bir şeyde tapros konusunda var edecek diye bir de şu üniversitetimizin var başka bir bölümde öz şeyde zal zasidanyası var da şu taraf çağırdılar. O yerde de yönü şol burdatlar diyen var şu yerde de aydıldı. Ne diye? Yönü var şu yerde reaktörün diyen adı ne mi? Reaktör ne diye? Olam yanlış iş ettiniz diye mi ya ne diye? Politika sen ne için koşulup gördün diye var. Men var şu datlar politikanın neticesinden ha Türkmen studentler kösen. Örneğin dağını var ödüngden bilýänsiniz ha şu bizim var okuyan yerimizde bir student oğluna öldü işlep görüp diýip ona aýtdym. Şey ba kellerini aýkabat. Umuman şol reaktörün hem proreaktörün hem şu sizin üniversiteniň ýol başçylarynyň hem habar bardyr. Sizin şu Türkmenistan'dan pul alıp bilmeýäningizden habar bar. Ondan olaytdy biz var 4 gezek şunýaly şu ýagdaý var 4 gezek sapşeýni udamlaýan var iyi verdik sizin konsulstwanyňyza dat diýdim. Diýip öldür. Ondan nähili bir palajytyn atwet alyp bildiňiz. Men pikirimçe var sizi ignore edendirler. Ýöne aýtdym on palajytyn atwet da gynansak alyp bilmedik. Alyp bilmedik diýip aýtdylar. Şimdi öldürem şu ýagdaý bilýär. Sizin kösenip ýöreňizdi. Size Türkmenistanyň içinden pul iyi verip bolmaýanyny bilýärler de onu da yine de sen tarapyň tutoslar gelenok da sen dogry iş etýän diýesler gelenok şeýlemi? Şo ýerde diýip bilmediler. Bu işlemden el çektiğini alak görünüştü var. Şomanini var getirdim. İnni näme garaşýan? Häzirni suwdun geçmegine garaşýan. Şeýlemi? Suwdun geçmegine garaşyp bilýärsiz. Olan var elinden gelýän zat ýok diýene bir şeýle öz interesler boýunça bilmek istediler. Onsoň olardan soň näme Batyr Anatoliyevich diýýän şu prorektörün var maslahatçysynyň ýanyna ýerdim. Olanlar şeýle dapros etdi. Şunýaly var, senýaly şu Russiýada ýerleşen beýleki studentler ama şunýaly adinoşnykka etjek bolýan zat diýip sorýar. Bilemok var, ben olara jogap beremok zat diýip. Onsoň var şu ýerde özüm var interesim boýunça var birini ýalňyşdyryp aýtsam raýdyp görýän diýdim var. Munyň näme matlaby var? Onsoň Voronezhden bir tanışım var. Ha şu Sabiraysa Pikez diýerler zat diýip aýtdym. Adyny bilýän zat bilýän diýip. Adyny var gawat gelen aýtdym. Ona şol ýazyp şol oňuly näme işi bar? Ol öde eliste. Ýazyp ondan. Öde eliste şäherindäki, ýok men diýjek bolan öde eliste şäheriniň döwlet üniversitetinde işläp oturan adam. Ol bir Voronezh şäherindäki bir üniversitetiň studenti bilen näme işi bar? Piket geçirdimi, piket geçiren o. Şonly bar şu interesim boýunça bar soradım da ýürüýdir. Allasam amma hiçleýdi. Ondan kanallarymı näme diýerler ýazyp aldy. Ondan başga da senýär şey görünür barmy? Ondan olardan käberlerini şu ýüzüne çykyp edenlerden aýtdym da ondan. Telegram kanalymy grup bolamy, näçedan ýetinäm işlenipden pikirdeşleň bar diýip aýtdy. Şeýle aýtdym ondan. Ani tor olaram mar şunýaly piket geçirmekçi bolýan zat. Şular ýaly soraglar berýär. Aýtdym ondan
İnsanında da soradım. Bu zatlar neyim için var sen yazıp oturun. Kakayım seyelim zat sorasam. Bu men özüm için neydi? Sana düşünse oluyor. Sen pikirinçe şon näme üçin ýazyp alýar kanunda şol ýanky prorektiň Beýleki nemelerem var şu. Olara da var şeyde duýdurmak bilen olaýmasan birden çykdylar gapsaň diýen ýalyp bulmuşdy. Ýönüne olan Beýleklere de var udam näme urator ýaryn olaýmasa şey. beýlek universitetlere. Awo. Yaman padrokny soraýar. Her var adım tutanyň. Ne haýsy boldy, näçinji kurs diýene yaman içkin soraýar ony. Matlagyny var gowdaldygyny bilse bolýar. Ýöne sen Men haky ne edetim bilýär, zat pergil bir mulaýym gurulşan bolsa, ýo menden özüm. Ni umuman ni häzir sen etmeliň şol geljek näme garaşmaly, tutdiňden şeýle garaşmaly. Ýöne bu taýda bulan edibiljek zada bolmaly, sebäbi häzir sen özüňi umuman şol polisiýa akdip protokol düzmekliginiň özüm kanuna garşyda, sebäbi saňa bildirir ýaly aýplama ýok. Bu taýda ýanky kanuna görä sen bir kanun bolan ýeriňe ýok, zadyň ýok. Şoň üçin biz häzir näme etjek, şo senden gelen maglumatlar boýunça häzir bir ýüzlenmeýän tekstini düzüp oturýar. Ýene de bir kısa bir seriýoz meseleler var olar ama aýdaýyn. Şeýle şu protokoluň boýunça sen demonstratywny tak administratywny şeýle hereket eden üçin var saňa birinjiden şu adwokata bolmaz diýip aýtdylar. Maňa adwokat tap beräň zat ýaşy ime prawo trebot adwokat zat diýip şeýle sorasam öz puluňa tap bilýän diýip aýtdylar. Gosударство diýip ne будет заплатить diýip aýtdylar. Ondan suwduňa netijesi çykan zaman bir negativ netije çykarsa seni gün charter reis bilen we Türkmenistana deport etmek bilen gün mümkin diýil. Düşünüp bildim, tek guraýar. Yo, indi sen häzir kinemäň administrativ kanun bolma bolanyny bar edip bilýän zatlary ýanky sen özüňe maýdyp geçişiň ýaly 10.000 rubl bilen 30.000 rublyň arasynda saňa diňe jerime harp bilýär bolly. Sen okuňy da ol ziýan etmäge haky ýok, sen hiç tadyňa on ziýan. Ýene urda. Awo. Seni açlýany da var etmeli bolarsa diýip şey gön aýtdy da. Haýwat atýandyr da. Awo haýwat aýtdy ýa şu hiç var men bu üçlümi däme ýöne var barlak görmek üçin etýär. Ýaman var diňe barlamak bilen ondan şol bir samzykda soralar berýärler. Şu balnisa, poliseska ondan ýene de şol yerlere hökümet yerlerine bunun düşmesini diýip bir Türkmenem raýdyp geçen. Näme diýjek bolýan adam bu taýda bilen ediljek zady bolmaly mukadiýan sebäbi biz häzirinde ýörüýte bir ýüzlenme hat taýýarlap oturýar, opozisiýon toparlanan ýanky wekilleri, şoňa da gol çekmekçi liderleri. Ondan öňe bilen biz ýanky şol sen okuwjaň ýol başçylaryna, prorektoruna hem rektoruna o hat ýetirler oň üstesine Orsiýadyň Bilim Ministerligine, Orsiýadyň Daşary işler Ministerligine şo hat barar. Ondan daşary ýurtda halkara guramalaryna. O taýda da biziň duýdurýan zadymyz eger sen häzir bir saçyň bir kelläň bir gyly gaçsa, şolar sebäpli sen kanun bozman şo eden hereketiň üçin bu meseleň onda ullokan halkara guramalaryna çenli ýetirijekdi hem ullokan dawa derejesinde ýetiriljekdigi barada biz şolara duýduruş bermekçi. Şoň üçin olaryň tek pikir edýän bolmagy mümkin. Sen arkaňda hiç ýeri guýuşdurýan näler, hiç ýeri adam ýokdur. Ýöne bir student, ýöne bir garawolluk edip çykan bir oglanjyk diýip düşünýän bolmaklary mümkin, emma sen olar bilmeli, sen opozisiýerdiňi bilmeli, olar sen blogerdiňi bilmeli, olar sen hukugyň bardygyny bilmeli. Bilmeýän bolsa biz şolara bildirer, şonu ýetirer. Şu taýda ýene bir zat ýüze çykýar. Edil şu waka bilen bir wagtyň özünde diýen ýalyna degdiň anlagyny ýa 5-nji gün Türkiýanyň Istanbul şäheriniň şo merkezi meýdançasy bolan Taksim meýdançasyna biziň illeşlemimiz ýörüýte pikede çykmaly. Olaň maksady şol Türkmenistanyna urulyp öldürilen 14 ýaşly illeşimi, sportsmen illeşimi Süleyman Tursunbaýewiň
şol öldürülmegine protest bildirip, şonu ýadygaryp piket geçirecekdiler miting. Olaram ýanky şol ýekelikde miting geçirmek düzgünne eýerjekdiler. Sebäbi Türkiýe kanunyna görä ýekelikde miting geçirip bolýar, belli bir distansiýany taklap öz araňdy. Ýöne şoňa da şu Türkiýe polisiýalary päsgelçilik öğretdiler. Ýanky şol opozisiýa liderlerine jaň edip oňdaşyndan şu taýdaky Türkiýe öz içindäki aktivistlerden käbir liderlerine jaň edip duýdurypdyrlar gelip oturmaň diýip. Onda da barıpdyrlar, men şu öten agşam men habarlaşdym olyn. Şol aktivistlerimiz barıpdyrlar, baranlaryna da şu taýda polisiýa işgärleri kontrol edip duran ekenler. Onu da käbirler şoň ýanyna bargam sorapdyrlar, "Ne biz geldik bolup şu taýda miting geçirip bilýärmi?" diýip soranlarna da olara aýtdyr, "Ýok, size aýdylla, bärik gelmeliler." diýip şeýdip duýduryş beripdirler. Şoň üçin şu Türkiýede de ana şolar ýaly miting şähereti geçirilmedi, geçirip bolmady şonu. Ine şunu da näme görkezýär? Sen hem başyndan geçiren ýanky wakaň, ine Türkiýedäki illeşlenmediň hem başyndan geçirýän wakalary, ine şu awtoritar rejimli Türkiýe ýaly, ýani Orset ýaly ýurtlara mine Türkmenistanyň diktatoryna gedek gelenine şolara şoňa bir nähilem bolsa görýärmi? Bir ýaranjaňlyk, bir tiýatratymy, şoňa bir nähilem bolsa egilişik etmek tiýatraty ýaly bir tiýatraty görkezýärler da. Şolar ýaly bir iş praktikasyny görkezýärler. Şoňa birinji tarapdan gynanlar, ýene beýlek tarapdan şular ýaly ýurtlarda da biziň hem öz hak hukukymyzy, siziň hem öz hak hukukyňyzy gorap çykyş etmeliňizi, berip durmalyňyzy görkezýär. Şu taýlarda da ýene de elbette Türkmenistanyň içindäki ýagdaý ýaly däl bolsa, ýöne barur şu taýda da siz hem öz kanun hukuklaryňyzy bilmeli öňü bilen, ikinciden hem şu kanun hukuklaryňyzy şu taýda da goramagy başarjak bolmaly. Şu oram näme talap edýär? Bilmesem kıyın boljak eken ýöne. Her kilik aýplamalar bildirjek bolupdylar bar. Samsyk boljak bolýarlar mapça. Türkmenler amma beýleki şu ýerdäki okuyan öz ýaşaýjylarynyň çağalar bilen biziň nämämiziň alym bilim urumyzy bar çapra gelýär. Nisaw mesdimi beş. Yerli studentlerin düşünjesi bilen deňeşdirende Türkmenistandan baran ýaşlaryň düşünjesi has ýyda galýa diýjek bolýar. Örenpes. Hakykatdan hem biziň ýaşlarymyzda şu zatlar öz kanun hukuklaryny öwrenmek, onu goramak ýaly bir enlikler ýok da. Onam olar Türkmenistanyň içinde de onu almadylar, onu öwrenmediler. Şol inersiýa bilen hem daşary ýolga çykan taňlar hem şol inersiýa bilen ýaşap ýörler da öwrenmeliler öýdenoklar. Ýöne şu taýda ýene de şol men ýylleşlemede ýatlaçak bolýan, nirde ýaşatyňydam şol öz ýaşap ýören ýerli ýurduňyzyň kanunyny, düzgünlerini ilki bilmeli. Ondan şol size şu bolanok diýende de ýöne bolanok mukadyp oturmalylar, şoň bilen gadaklanyp öz hukugyny düşündirmeli. Şu polisiýa işara edil Türkiýede bolanok diýen bolsa, näme üçin bolanok? Haýsy kanuny görene bolanok? Şolaryň öz aýdýan zadynyň gaýta bir kanunyny şolaryň özüne düşündirmeli. Näme üçin nipara sorama wasarmaly? Näme üçin görkezim? Nirde ýalňyşdym görkezim? Şolar özüňe toňundan tejribe bar ýa. Näme üçin nip soramany öwrenmeli? Şoň üçin siz gaýta olardan talap etmeliler. Olar sizden talap etmeliler. Eger olar kanun gorayan organlar bolsa, şolara degişli adamlar bolsa, goý olaň özleri şu kanuny görkezsinler. Haýsy kanunyň, haýsy maddasynyň düzgünni bozýan bolsaňyz, şolaryň özleri görkezler. Şonam talap etmekden çekinmeliler. Siz Türkmenistanyň içinde däl, ol diktator rejimden gorkarýar. Siz daşary ýurtda da belli bir derejede nähilem bolsa kanunlary işleýär. Şoň üçin tutan ýerle berip durup öz kanuny hukugyny ilki öwrenip, onuň şonam talap etmegi başarmaly. Şoň üçin gynansak da şol illeşlenmeden şu Türkiýeň merkezine, şol Istanbulyň merkezine piket geçirmekden gorkup şeýdip gaýtmaklary gynandyrjy zat. Bu özi ýene de biziň öz illeşlenmeden hem şu kanun hukuklaryny bilmeýänliklerini görkezýär. Türkiýeň kanunyna piket geçirmek, ondan ýekelikde piket geçirmek gadagan diýilen düzgün ýok. Şu kanun hem berdi bu. İçeri ýurtlar şu bar düzgün hemmekse deňde garap. Şoň üçin bu ýene men diýjek bolýan adam bu geljekde şu zatlar gözeňinde tutulmaly diýjek bolýan. Indi şol sen ýagdaýyna gaýdyp gelsek,
Biz yakın günlerde yankı şol real bir yüzlenme hatyny biz taýýarlap otyrys. Ondan galanlarda görürüz. Şolar näme ilerek eder? Suudumdan soň mara şeýle bir gepleşip geçirýäs. Bugünkü birinji etap bolsun, ikinji etap taýýarlar. Yo, bu wakany bizin şeýdip idarlap otururuz. Şu nähil bolup geçýär. Hani sebäbi şu ýagda indi geljekde ortaýydyň öz şägini daşary ýurt raýatlarynyň hukugynyň goruluş ýagdaýyndan bir dene görkezler. Ondan birem şonu gazanjak bolar. Türk şu ortaýydyň öz häkimiýetleriniň haýdy organyna ýetirmelen bolsa bu wakany ýetirersiz. Prezident administrasiýasyny şenem ýetirmeli bolsa ýetirer. Şol sen şu taýda hukugyň biz gazanjak bolar. Sebäbi şu taýda hakykatdanam sen kanun hukugyň şu hukuk goraýjy organynyň özleri bozjak bolýar. Ýa-da hengine okap berin okujaýyň resmiýleri sen kanun hukugyny elinden aljak bolup her hili şolar ýaly batyşlar orkoýýarlar. Biz şunu görüp oturýarys da häzir kıyamda. Olýanda mäli gonna biz wakany idarlar ýa gaýdyşmaýaly ýöne sana bu işte gaýdusuzlyk, tutan ýerlik arzu edýär. Temem bu işiň sen öz bäkwidiň üçin çödülmegine de umyt baglaýar. Şolam ýokman şeýle bolar diýen baraşýar. Sağ olun Allah'ım. Sağ olun vatandaşlar. Öz hak hukuklaryny talap etmekden hiç wagt çekinmän, gorkman diňe öňe. Başka çıkarga galmady. Türkmen halky tutuş dünýä maskara boldy häzir ko. Diňe özümüz bar alyp bilersiň hokum içinden. Başka bize hiç kim kömek etmez. Näçe? Bolýa, hormatly dinleýijiler, onu gepleşik şu ýerde tamamlaýas. Bugünkü gepleşige Ortaýydyň Galmykstan Respublikasynyň paýtagty Elistan şäheriniň Döwlet Uniwersitetinde okap beren Mälik Allamuratov gatnaşdy. Gepleşigi jurnalist Allamurat Rahimov alyp bardy. Dinleýän üçin köp sag bolun.